I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow. Assalamu alaikum dostlar, doğru barmut geçirmen haş sizden barmut görüp geçiktiğin şu videonu. Yine şu şartta görüyen oğlunuz da ben gulluktaşım ha o Novruz Yakup Margaret yaşaya Marin oğlununa tercüme ters account dolanıyor. Account dolanıyor ne medya kıyılar uğraşaydı diye. Türkmen kıyılar gelinler uğraşaydı ne medya pulnalya. Daşarıyordu täze geldi o Russiyan territoriyon täze geldi o şoň suratını koyup tercümede ne eylisem kamay. Bok bol sesler koyýarlar lol bilýäňiz özüňiz bilen bajar sesler koyup ugraşaýdy diýe gıýlarlar gorkudan bolup pulunu alýada karaçy. Erkek kol ejеңizken öz ulanýan kartyny berdi o ejеň amnaske täziklen öz ýoklan kartyny bermedi o. Bir gıydan 8.000 rublalyň o. Bir gıydan 12.000 rublalyň ejеңiz kenin konçunysy. Men gulluklaşyma utanýan men sana gulluklaş diýmän. Ejеň Allah janwa dinle men sana diýänna ejеň baýly rahat bilýänsiň özüň gowulýansyň baýly rahatyň kimdigini. Olan gulluklaşmyz ejеңizke sana diýendir ýüzüňe tüýküripler. Ejеңiz ken maňa browadaş diýmedipler. Tana bolup bersindan, tana tercüme account'dan birini uğraşay dedi. Bu nirde yok ecice gıyıllar va gelinler va gelinceler va eceng degdirmeyen o. Oğlanlar gıylar Slovlan Volgograd'da. Nesip boz inşallah oğulallah eceng öyüne yetirmen nesip bozalay. Öyüne yetirmen oğulallah. Men gulluklaşmam olsa ağzına sken Slovlan'ın lay konçun oğlan şullay son oğlan o. Niye diyor gıyzacağışlan av gelinlen av bir öy deyip hocalık deyip gelen oğlanın neme gıyızlan karaçı ne eylesem ka pulunu bir surat alıp va surat oyup va ayırıp berdat diyen çünkü o 8.000 rubl 12.000 rubl o eceng $100 $150 o niye da eceng sken kedilen niye da o gulonga sken gullukta kazi olun azen o çort erkek kolpa oturmuş da o durmuş o real жизнь erkek kolpası o brat o ejеңizke sallap bermin ejеңizke sallap berin zadyňa jogap ber o konçun ýubanny Novruz Yakup sana diýany Novruz Yakup ýene bir gezek diýen sana diýen ejеň blog etmeden men ne nomerden blog etdiň bilýärmi TikTok'tan imodun himmeler blog edensin WhatsApp'tan ejеň adyny tapar men seni Volgograd'da olanlar Slovlanlar konçun olan Volgograd'da tercüme täz olup gıylar uğraşay dedi pul alýar. Özöklen o täziklen kartyna pul geçirdi. Ejеңiz ken maňaýdyň. Diňe maňaýdyň Slovlan birda ýetse maňaýdyň. Jaňyz sag. Nerede biz? Hiç kimin yok yerine. Gowaryan meni. Gowaryan. Näle gowaryan? Hiç kim gowar bilmeyecek kadar. O derecede. Şu derece. Seriyoz mu? Şunu bir gısan sen koyuveryan mı koyuveran o? Bir gıstım koyuveram o. Söz veryan mı? Söz vereyim. Bir nomdan andı çeyni.
Boldymy? Boldy. Goýberem okdamy? Ýok. Söz berýärmi? Sözmi? Söz. Boldy. Toşmy? Toş. Dawaýmy? Ýöredimmi? Taw. Agay, şular ýa ala samsyklar haýsy deşikden çykýar, şu deşik betonla şpaklovka çapgaýdaýyny gaýtyp çykmasyny, köpelmesyni şu kantuşyny ala samsyklar. Aga kantuşny köprak suwuç beýnini işesin, bu madam gyzgyn beýnä suw barsyn gaý. Deşiňi bara pagda bir şepga ýaladym. Ala samsyk. Ni jis tonşdy. Agay gahar melýada agay. Gerekmi gay şolara şunça zat? Aga käbir adamlar barda ýaşyna seretmezden uly küçü tapawdy ýokdary. Käsiniň mary ýazýan zatlary akylny bara, gaharyň eli aga ýeňsisinden ma itiklep bara ho. Ýasan inesiniň atasynyň ýanyna ertip sonra beresiň eli aga şu ýasan zatyňyz öz gowunuňyza jaýmy, ýaraýamy diýip bilaga. Ala samsyklary. Bari yüzüm şarpıktan ne olur da nice islen. Ağa yağlığım bollu mu gı? Şu yağlıktan bilmän geçtim de ağa. Bu adam goýok depe berýän. Sen manca gidip geleýin. Nisip bolsa. Nälik boldum, goja boldummy? Men ili topat pişiklem. Sizem samanca oturum. Bulgusuz canlar ýok, Hudaý ba. Aşga adamlarda kilim götüýalygy, tuğlamagy bilen işlerlerligi. Düýün mırtak samynnym eli talam. Ol maşin aýalyň kaken, garra aýalyň ky. Oglanım ýaş oglan sürp barýar. El tutuşup barýarlar goraýdy. Ine oglana maşyny berýänmirdi. Ağa ýaş oglanyň ağa ýaşyrak tap bolanokmy ýer çeken gitdi işläp. Gitdi gazanyp işläp baragy bir pul üçin bir garra neme däýesin ýoga. Onu da gyzara diýen bolýaňyz goý garralar bilen bolup ýörsiňiz diýip aga utançdy. Goý garralar bilen bolmaga ken goý. Utançdy. Goraýdy garra bilen el tutuşup otyr aga. Ejesi sen ejesi däl. Ejesi bolsa goý ol oýnadyp oturmada aga maşyna. Hudaý ba urasy meli şaloglanyny goý. Hudaý ba syssyryp laga. Vay Ýöne dolu däl, dolu sözlerini bilýänler hiçkama ýazmagyny haýyş etýän. Dinläp diýelim. Bu şirin zan